Lebap vilayetinin elektrik edarasının işgärleri raýatlardan 2021-nji ýyl üçin elektrik төлewlerini üstümizdäki ýyl tamamlanmadan dogly geçirmegi soraýarlar. Olar ilatyň sarp edýän elektrik energiýasi üçin төлewin geljek ýyldan başlap ýokarlanjakdygyny aýdyp, 2021-nji ýyl üçin elektrik төлewlerini şu ýylyň ahyrına çenli geçirmedik raýatlaryň bergileriniň täze nyrkdan tölediljakdygyny duýdurýarlar. Bu aralykda Lebapda ilatyň elektrik üpçünçligindäki bökdönçlükler dowam edýär. Bu ýagdaýlaryň jekmejekleri barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden maglumat berýär. Şu gün Lebabyň elektrik edaralarynyň işgärleri ýaşaýjylaryň öýlerine aýlanyp 2022-nji ýyldan başlap elektrik төлewleriniň 130 göterim ýokarlanjakdygyny duýdurýarlar. Şeýle-de olar ilatyň şu ýyl üçin tölew geljek ýyla geçdi. Onda olaryň elektrik energiýasini 2021-nji ýylda sarp edendigine garamazdan төлewleriň ýokarlanan bahadan tölediljakdygyny duýdurýarlar diýip efirde atlandyrylmasydlygyny soran Lebaply ýaşaýjy 20-nji oktýabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Bu maglumat Türkmenistanda ýiti ykdysady krizisiň arasynda ilatyň sarp edýän elektrik energiýasynyň төлewini geljek ýyldan başlap tas 2 hesse ýokarlandyrmagyň gözeňinde tutulýandygy barada Azatlygyň çeşmesiniň beren maglumatyndan 2 gün soňra gabat geldi. Lebabyň elektrik puwdogyndaky bir resminiň anonimlik şertinde 18-nji oktýabrda beren maglumatyna görä, häzir hojalyklar 100 kilowat üçin 2,5 manat tölew edýän bolsa, 2022-nji ýyldan muny 4 manada çenli artdyrmak gözeňinde tutulýar. Aşgabatly ýolbaşçylar munyň häzirdiňe deslapky sandygyny, onuň ýylyň aýagyna çenli ýene üýtgedilmeginiň mümkindigini duýdurdylar diýip çeşmämiz sözüne goşdy. Bu habaryň arasynda häzirki pursatda ýurduň dürli künjeklerinde hojalyklardaky tok we gaz ölçeýiji abzallar barlamak boýunça giň gerimli çäreler hem geçirilýär. Lebapda yerli gaz üpçünçilik edarasynyň häkimligiň, polisiýanyň wekilleri ýaşaýjylaryň öýlerine aýlanyp, geljek ýyla çenli ähli öýlerde elektron görnüşli ölçeýijiniň oturdulmalydygyny, ýogsa talaba laýyk gelmeýän abzallaryň barlygdan geçirilmejekdigini duýdurýarlar. Türkmen hökümeti 2019-njy ýylyň ýanwaryndan başlap suw, elektrik energiýasi we tebii gaz ýaly ilata çärek asyrlap muht berilen yeňillikli hyzmatlary ýatyrdy. Bu karar halk maslahatynyň 2018-nji ýylyň sentýabrynda geçirilen mejlisinde kabul edildi. Türkmen hökümeti ilatyň sarp edýän elektrik energiýasynyň төлewini ýokarlandyrmagy gözeňinde tutýan mahaly ýurt ilatynyň ençeme ýyllardan bäri dowam edýän tok ýetmezçiligi bilen bagly problemasy hem saklanyp galýar. Habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolan Lebaply ýaşaýjylaryň sözlerine görä, häkimetler bu meseleni çözmek babatynda tutan ýerli iş alyp barmaýar. Farap etrawynyň bitki we frunze owalarynda, Farak we Magtumulu pasyoluklarynda ilata elektrik energiýasy diňe giýje sagat 19-dan soň berilýär diýip yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Mundan başga tas bir aý bäri Farap, Dänew, Darganata we Çärjew etraplarynda hem elektrik energiýasy ýyl-ýyldan kesilýär. Ilat gündüzlerine köplenç toksuz kösenýär. Yerli elektrik edaralarynyň işgärleri bu bökdönçlüğün sebäplerini elektrik geçirji liniýalardaky näsazlyk we olarda geçirilýän abatlaýyş işleri bilen düşündirýärler. Bu mektepleriň we çağlar baglarynyň ýyladyş ulgamlarynda hem bökdönçlükleri döredýär. Okuwçylar sınıflarda gyş geýimlerinde okumaly bolýarlar. Durmuş ähmiýetli binalarda hem goşmaça generatorlar ýok. Adamlar tok ýetmezçiligi bilen hemişe ýüzbeýüz bolýarlar diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Bu habarlaryň arasynda Türkmen häkimetleri 15-nji oktýabrda geçirilen hökümet maslahatynda elektrik energiýasynyň daşary ýurtlary eksportyny artdyrmak barada ýene bir gezek gurrun gozady.